Senin goşgy ýazmak usatlygyň barmy? Seni şahyrmy? Onu bu bätleşik ýürüti sen üçin. Atawatan Türkmenistan Halkary jurnal tarapyndan Arkadaş şäheri Ilham Gözbaşy adly şygyryýet bätleşigi yglan edilýär. Bu bätleşigi öz goşgularyňyz bilen gatnaşyp bilersiňiz. Bu bätleşigiň himayetkarlary Makul Hyzmat Terjime Merkezi hemde Atawatan Danışmanlyk Terjime Eltidi kompaniýasy. Bu bätleşigiň ýeňjisine birinji ýere 5.000 manat, ikinji ýere 3.000 manat, üçüncü ýere bolsa 2.000 manat pul bayragy garaşýar. Hemde höweslendiriji bayraklar garaşýar. Bu bätleşikde ýeňji bolmak isleýäňizmi? Ýa-da pul bayragynyň eýesi bolmak isleýäňizmi? Onu aşağıdaki görkezden elektron salga öz goşgularyňyzy uğratyp bilersiňiz. Ýeňişleýän maglumaty bolsa Atawatan Türkmenistan.com internet saýtyndan alyp bilersiňiz.